Selamun aleyküm vatandaşlar, kadırlı dinleyiciler. Bugün yılın cem boyunca demokratik opozisyonun aktivistleri, opozisyonerler toplanıştık. E, Yılın cemler neticelerini aytmak için söz geleni DBT Topar'ın lideri Murat Kurbanov'a veriyoruz. Kurbanov size söz Salamu veriyoruz. aleyküm vatandaşlar. Türkmenistan Demokratik Saylovu Halk Demokratik Hareketi Türkmen cemiyetine ehli demokratik güçler ve Türkmen halkını birleştirip yurtta düýükli demokratik özgürlükleri amala aşırmak maksadı bilen dördüldü. Devlet Türkmenistan halkının ve halkara demokratik kurumlarının goýulawy bilen Türkmenistan'a demokratik ve konstitusiýon özgürtmeleri şeýle hem Türkmenistan'a durmuşy goýulaşdyrmak üçin düýükli sosial iqtisady ütköçükleri geçirmeye maksatlaşdyrdy. Biz 2020-nji ýylyň iýul aýyndan bäri görüş gelýär. Şol gymmatlyklaryň uğruna. Aktivistler halkymyz bilen dürli döwletlerde aksiýalar, protestler, ýygnaklar, duşlar, çykyşlar geçirip ýörler. Hem ýerde biz Türkmenistan grajdanylarynyň haklaryny gorap, Türkmen halkyna kömek etjek bolup harsurdyk. Biz 30 ýyllar iki diktatora baha verip olan halka hiç hili kömek etmeyen, gaýtyp halkymyzy östürmeyen, diňe öz bähbitlerini çözenligini düşündük. Soňky 2 ýylyň dowamında halkymyzyň arasynda uly we düýpli ülkeşikler geçip durdy. Diktator halka öňküsýaly halka batyşlar etmeýäni durdy. Diktator bütün dünýäniň media meýdançasyna bileýän ýeňdik. Diktator inni yeňilenini düştü. İnni Türkmenistan'ın içinde halkımız bilen yeňip başladık. Hormatly vatandaşlar, täze yetip gelýän täze bilen tüýsürekden gutlaýan. Täze bayramy Türkmenistanlylar üçin aýraty we üýtgeçik bayramçylyklary. Sebebi yetip gelýän täze bize bakty we şowşuluk durmuş üçin umyt berýär. Täze başlanışlara mümkinçilikleri diýär. Täze bayram günü köp maşgalar şahatlyk bilen garşalarlar. Sizin bilşiňiz ýaly 2020-nji ýylyň möhüm wakalardan we üýtgeçiklerden dolu boldy. Biz aktivistler bolup köp hereketler etdik. Şol hereketlerde biz döwletimizde azatlyk, adalatlyk, kanunçylyk, konstitusiýada belirlenen adam gymmatlyklary ýurdumuzy höküm sürýäli köp üstünlikler gazandyk. Ýöne köp ýalňyşlyklaram boldy. Hereket etmedik ýalňyşma diýen ýaly her aktivist ýüregi bilen, düşünjesi bilen hereket edip tejribe aldy. Aktivistler Türkmenistan'daki guruljak täze adalatly jemgyýetiň aktiv grajdandary boldular. Hormatly vatandaşlar, geljek 2022-nji ýylda biz size birinji bilen saglyk, baxt, akyl berkligi, özüňize ynam we optimizm arzu edýär. Goý maşgalaňyz we dostlaryňyz elmydama ýanyňyzda bolsun. Öýleriňizde awdançylyk bolsun. Adalatlyk we söýgü höküm sürsün maşgalalarynızda. Hemme Türkmen maşgalary birleşdi. Hemme Türkmenistanlar Türkmenistana azat ýagdaýyna gelip azat ýagdaýyna çykyp biler ýaly bolsun. Inni wagty geldi. Biz Türkmenler Türkmenistanyň içinde ýygnanmaly. Bir sany diktator bize öz hökümini sürdürip bir topar ýalňyş zatlary etdirip biz inni ondan doýduk. Inni wagty geldi. Şonuň üçin täze ýylda, täze örgüçler, täze durmuş, bagtly durmuş, adalatly durmuş bizi garaşýar. Ol diňe bize bagly. Men size her ýerde arzu edýän saglyk, azatlyk, adalatlyk. Men niýetim Türkmen halky, beýlik halklar ýaly ösüp bir uly güýçli döwlet bolup, her Türkmenistanyny öz watanynyň gowunyp, arkyň döwüşini açyp, dünýäniň bütün ýerlerine arkyň gelip, isän wagty çykyp Türkmenistana, isän wagty geler ýaly, buru ýaly size arzu edýär. Şunun bilen men öz gysgaçyk arzuwlarymy utarýan, hormatly vatandaşlar, biz hökman ýeňer. Diktator ömürlükde, ýöne Türkmen halky ömürlükdir. Sağ olun. Sağ olun Murat ağa. İndiki söze yazıcı, jurnalist ve neşriyatçı ve Aklı Sparağa berýär. Aklı Sparağa baş üstüne. Sağ olun. Buna kadırlı iyileşler salam hemmeňize täze ýyl ýetip geldi. 2022-nji ýyl.
ören oğudun sanlar 2, onun yekecen oğul ve arasında onun 2-2-2. Şeyle bir umutlu karayan şu sanlara seredende bir hilik oğudun sanlar, goğunun götürücü sanlar, ören bir şeyle umutlar dörü diye öndeki yıl. Yönü inni ol hemişedir şeyle. Adam gelecekten mudama yağışı arzudu. Tabi atababalarımız şu meselede bir gatı goğun akılam dörüdüktürler. Yağışı niyet, yarım devletti. İn belki şon şuyunun gelecekten yağışı arzu edenine diye, yağışı umut edenine diye. Yönüne emme, umut bilen hemmedat hasıl olan adam hareket etmeli. Tanrı şey diyenmiş diyeler, könülür. Senin hareket, menden bereketti. Yani adam ilki hareket etmeli. Öz yağışı arzularına yetmek için. Hareketsiz yönü goýoňyň arap yatanın bilen ya da bir daşardan bir güýç gelip meni bagta getirmezmi kadyp arzu edenim bilen gynansaňam hiç yerden gelip türkmeni bagta getirmäge geljegim ýok, howluk ýanam ýok. Demek şu geçen 30 yılın içinde garaşdyrdyk, yıllar diýilýän, şu garaşdyrdyk diýilýän ulçuluğun täze görünüşiniň, onu da has erwet görünüşiniň hökm süren yıllarına Türkmenistanyna inni bir da halkam inteligensiýada ýaşlaram, ähli ýaşdaky adamlar düşünürse wagt boldy. Olam bizim geljekde ykbalymyz diňe öýlemizdi. Bizim gelip ortam halat etmez, parsam Amerikanam hiç bir kişen. Elbette uly adalatly döwletlerden gelip bizim bize yardım verecekler tapılar, olur kendir. Yönü şolon gelip yardım vermek için täze ýyldym tarşyn aýdaly bizim bagty etmemiz için ilki bilen bizim özümizin tirsegimize dayanmamız gerek. Ayağa kalmamız gerek. 20-nji ýylyň jemlerine seredende elbette Türkmenistan ýaly agyr ýagdaýda galan ýurt indi dünýä ýüzünde ya bardır ya yoktur. Sebebi şu pandemiye başlandan soň şu bütün dünya pandemiyesi yani bütün dünya keseli 20-nji ýylyň bir ýadynyň başlandy da şu kesel. Hatta fevraldan başlandy diýsem boljak ýa. Bir ilkinji gepleşigi 8 fevralda berdik şu wagtda. 2020-nji ýylyň 8 fevralynda. Şonun wärki geçen döwürde uly döwletler, güýçli, berkarar döwletler öz halkyna gaty güýçli kömek etdiler. Ören güýçli kömek etdiler. Amerika ýaly ýurtlar, Angliýa ýaly, ýa bolmasa Fransiýa ýaly ýurtlar, Germaniýa ýaly beýleki ösen ýurtlar hemmesi öz halkyna gösköni pul kömegini berdi. Ören ullakan ekonomiki gollolary berdi. Onun başga da olar ýanky jemgyýetiň has ejir düşen gatlaklaryna ýa bolmasa hemişe beýleki gatlaklara göre ejir hasap edilen gatlaklara, pensionerlere, studentlere, hastalara, maýyp müjriplere, beýleklere gaty gowy kömekler etdiler, goşmaça ykdysady, sosial kömekler etdiler. Emma Türkmenistan şeýle kömek etmedi öz halkyna. Gaýta Türkmenistanyna her keselen adam tolgunçuluk ýagdaýyna düşdi. Näme üçin? Sebebi bütün şu dermanhana sistemasy Türkmenistanyň prezidentiniň ýegenleriniň elinde. Olar şol sistemany özleri ellerine saklaýarlar hemde dermanyň bahasyny şoňa görä da keskitleýärler. Özleri keskitläp şu agyr ýagdaýda Türkmeni gaýtym has we talansızlyga uçuratdylar. Onun ýene de bir 20-nji hem 21-nji ýylyň häsiýetli aýratyny hakynda aýtmaly bolsa men şonu aýraçylyk diýip belläsim gelýär. Türkmeniň başyndan inen şu pandemiýa wagtynda iň agyr hasratlan birem aýraçylyk boldy. Türkmen maşgalary 2 ýyldan bäri bir-birini görüp bilen ok. İşe gaýdan maşgalaryny eklemek üçin daşary ýurtlara işe gaýdan, iş gözläp gaýdan adamlar 2 ýyldan bäri ýygyna baryp bilen oklar. Hemme beýleki ýurtlardan samolyotlar, uçarlar, uçuşýar. Adamlar islam wagty
öňki ýaly ýygy bolmasa da garaz eger isleseler öz maşgalar agalar bilen duşup bilýärler, ýurda baryp gaýdyp bilýärler. Studentlerim şeýle. Ana men bary ýogumdan bir hepden ozal orsiýetde okuyan studentlerim bilen gürleşdim. Şonu olar aýdýar biz hayran alýas diýär. Täjeklerim, özöklerim, bizim öz kursdaşlarymyz uçup ine gidýärler diýär täzeyle. Emma diňe biz gidip bilemdik diýär. Hatta Tomusam bizim gidip bileceğimiz ne belli diýär. Sebäbi şol ilçhanadan soraýas bolinýa yok, biz interkommunal hiç ilbetde kepil geçip biljekkä, garansiýa berip biljekkä, Tomus gitjekdiňde diýip şeýle bize jogap berýärler diýär. Diýmek, şol türkmeniň häzir başyndan inen iň agyr zulüm şu soňky 2 ýyl içinde pandemiýaň üstüne, ýani durnan üstüne urna diýilen ýaly rejim türkmenleri has beter aýra saldy. Maşgalary dargytdy. Gaty köp ýüzlerçe maşgalalar hut şol görüşüp bilmeýänlikler sebäpli dargamak derejesine baryp ýetdiler. Hey şundan bir gün bolarmy? Diýmek, Türkmenistanyň başynda oturan döwlet diýilen, ýani döwleti dolandyrýar diýilen häkimiýet, hökümet Türkmeniň milli hökümeti däl. Hiç bir milli hökümet hiç wagt öz milletine, öz halkyna beýle zulüm etmez. Şonuň üçin gadyrly ýylleşler. Şu täze ýylyň boşawatynda men size etjek arzum, hemmämiz bilece gaýrata galaly. Gaýrata galmadan diňe dilek bilen hiçat bitmez. Ýöne şonu da men 2022-nji ýylyň boşawatynda size geljekki ýylda, täze ýylda iň gowdatlary gaýratynam saglyk, agdybirlik hemde has gowy durmuş arzu edesim gelýär. Sebäbi türkmenler tarihdaky goýan ýygyna seretsem onu iň gowy durmuşa münasip milletlen biri. Erwet durmuşa münasip millet ýokdur bu dünýäde. Şonuň üçin näme üçin türkmenler şeýle agyr ýagdaýa sebäp bolmaly. Biz hökman gowugyny bileşip ýetmeli. Adamlar biri-biriňize ynanyň, özüňize ynanyň. Hemde şu täze ýylda 2022-nji ýylda biz özümizin ata-babalarymyza, gahrman ata-babalarymyza münasip dömegi görkezeliň. Täze ýylyň gutly bolsun, gadyrly ýyldaşlar. Aklısı para opozisiya tarapyndan edilen işlerine ne hil baka berýäňiz? Jemin jemleşdiginiz. Opozisiya, men pikirimçe demokratik opozisiya epetli işler etdi. Aýratynam şu men mudama her bir çykyşymda belläp gelýän dünýäň unutda Voice of America diýip bilýänsiňiz belli radio var, Amerikanyň sesi diýip. Şol radio interview alanda da men demokratik opozisiýanyň şol sanyna dewletiniň işini belläp geçdim. Diňe şu demokratik opozisiýadan halk geljekde uly özgörüşlere garaşyp hem şoňa umyt edip biler diýip şo arada aýtdym. Ýene de bir eleksion aýdasym gelýär. Gadyrly ýyldaşlar, egerde siz Türkmenistanyň geljekde demokratik döwlet bolmagyny, ýurt bolmagyny isleýän bolsaňyz, onu hökman demokratik opozisiýany gollaň. Başga güýçler gollasaňyz, garanky güýçler gollasaňyz, öň eýem sizi talan adamlardan ibarat, Niýazowa, Berdimuhammedowa gulluk eden adamlardan ibarat opozisiýany gollasaňyz, ýa özüne opozisiýa diýip at berýän owry jümleler gollasaňyz, onu siz ýene de geljekde uly problemlara uçrarsyňyz. Sebäbi halky bir gelek alan adamlar, 2 mallar, 3 mallar gerek bolsa 100 mallar. Şoň üçin bu meselede şonu ýatdan çykarman. Hanny bir bayramçylyk güni bolan üçin men ruhsat berseňiz bir kejijik täze ýylyň boşuýmy okap bereyim. Öwes bilen dinläris. Täze ýyl. Gelli ýene täze ýyl. Akça garly yol bilen, täze libas, şirin dil, arzudur hyýal bilen, gallyrýar agaçlar, burju baglap başlary, ýaz hakdaky uz düşler, ýyladan ok kuşlary, emma bugün ýüzler şat, gussa orny ýok belki, owa şäher il abad, köçelerde bag gülkü, öýler ýagty, ýol ýagty, ýatlap goza destury, ak zat alnyňa ýagşy, silýar ýyly ak gary, aşhanada ýelgamak, eneleriň işi kän, dürlü sowat hem damak, görseň taýyndyr hökman,
her kapıda gar adamın yaşı sır, gavakları sın badam, burnu iyilyen käşir, hoş geldin sen täze yıl, geleverdi geçever, sağlık bilen bile gel, soğutlarını açaver, buşlayar sağat dili, aç kapını öye sal, karşı al täze yılı, kutlu olsun täze yıl. Taňra alkasyn Akbels paraga gatty goşky. Eden işinizi berýän kömegiňiz üçin köp sag bolun. Bile işleşýäs. Endiki sözi aktivist Fatma apa berýäs. Fatma apa baş üstünde. Assalamu alaikum arkadaşlar, aktivistler. Söz veren için hem köp sağ ol. Benim açağım bizim cemleyiciliğimiz olan için güzel köp işler ettik. Hem işte üstünlük kazandık. İkinci dönem Türkmenistanlı halkıma yetip gelen taze yılı 2022. yılı kutlu olsun. 2022. yıl bize yollarımızı açıp Türkmenistan'a varalım sağaman. Hemmenize köp sağ olun. Taze yıllarınız kutlu olsun. Sağ olun. Indiki söz aktivist Bayram Türkmen'e berýäs. Bayram Türkmen baş üstüne. Салам алейкум, туркменистанлар. Мен орусча айдайын. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Прошел еще один год. Прошел год, когда мы терпим тоталитарный диктатор, чувствуем. Наши родственники мучаются. Наши дети, наши родители, все мучаются. Еще один год. Однако же вышли люди, еще второй год, уже вышли люди, активные люди, которые не согласны по Конституции, по закону Туркменистана вышли, которые требуют, чтобы выполнялись все законы, чтобы народ чувствовал себя таким же, как и в других странах мира. Спасибо вам большое, дорогие активисты, дай Бог вам здоровья. Туркмены, которые находятся за границей, пожалуйста, если вы чувствуете, что вы не согласны, если вы видите, что вас обманывают, обворовывают, выходите, говорите по закону, по Конституции Туркменистана, выходите, говорите, выходите, не бойтесь ничего. Вы ничего не нарушаете. Всех с наступающим годом, дорогие туркменистанцы. Gelecek yılınız düşümlü olsun. İşleriniz ravaç olsun, bundan kızıl olsun. Spasibo, с Новым годом, с наступающим. Sağ olun Bayram Türkmen, sizinle etip gelen bayramımız bilen. Indiki sözü erkin korespondent Merdan Badrov'a berýäs. Merdan Badrov, söz gezek sizden baş üstüne. Salam Türkmenistan halkım. Salam bütün dünya Türkmen milletim. Getip gelen täze ýyl bayramyňyz bilen hemmäňizi gutlaýan. Tüs ýürekden hemmäňizi berk jan saglyk we maşgalaryňyzda gowy üstünlükler dileýän hemmäňize. İnşallah dowa dileýler bilen hem öz içimden Türkmen halkymyz bir gowy rizinde ýaşasyn. Bundan soň öz Türkmen halkym köçenmesin diýip dile dowa etýän. Bilişiniz biliyorsunuz biz öz Türkmenistan'ımızda konstitusiya tarafından, kanun tarafından problem var. Bilişiniz sistemamız hem go'dal, onu hem mekmen prekrasını bile. İnşallah ben demek istedim sadece önümüzdeki yılda 2022. yılda bize hemmemize bir go'u bir жизнь bolar. Adalatlı bir жизнь bolar. Bize en go'u жизньлары en go'u bir hayat bize sunarlar. İnşallah hemme zat go'u bolar. Hemmenizi yetip gelen bayramçılığınız bile çok gutloyar. Maşgalaryňyzda bereket bol olsun. İnşallah maşgalaryňyza Türkiýede ýaşaýan 2 milyondan gowrak raýat Türkiýede ýaşapýar. Olar hem inşallah 2022. ýylda öz maşgalalaryna gowuşarlar hemmesi.
çağlarını görürler. Enatalar öz çağlarına bir gujoklap bilirler. İnşallah hemme zat go olur. Bilişiniz size de köp sağ olsun aytdan bilişiniz bizim Türkmenistan'da bir söz azatlığı diyen bir zat bolman için yani hiç kim bize söz zat veren o. Bize mine çıkıp bize söz vereniniz için size de köp sağ olsun aytdan. Yani Türkmen milletine 2022 yıl gatı go bir düşünme yılların biri olur. Bir Türkmen milletimem bir go bir fikre varar. Türkmen milletimem bir doğru bap yaşamanın neyle olanını özü düşüner. Yani 2022 yıldan beklentimiz bu. Köp sağ olun. Söz vereniniz için. Sağ olun Merdan Kadro. Endiki söze aktivistimize ulu koşan aktivistimiz Merdan Aziz Mamedov bağışlan. Aziz Mamedov söz veriyoruz. Esko. Köp sağ olun söz vereniniz için. Bu niyetlere dille, bu sözler aydırlı. Diyecek adım megan. O eden işlerimizin köpsi uğruna oldu. İnşallah yine de olur deyip umid etken. O ähli Türkmen doğanlarımızda yetkiliyen təyirleri hem etken işleri rovac alsın, təyirleran kutlu olsun. Allah can huzurluklarına, işlerine dine üstünlükler arzu etken canlar sağ olsun. Elmede ama burada etçek olsun. İlki bilen şoň höwes gerek. Höwesin bolandan soň şoňa yetmek üçin gücü gerek. Allah jan näme geljek ýylda hemme türkmenler agdy bir bolup gücülanyp öz ailelerine, öz hojalyklaryna, öz owasyna, öz mähruwan maşgalasynyň arasyna täzirlerde gülüşip oturup birek bilen gülki ýyly mähri bilen gatnaşmaklaryny arzu etýär. Siz nowatyn bereniniz üçin köp sağ olun. Sağ olun eden işiniz için, eden koşanlığınız için Esko. Endiki sözü DVT'nin adminine Merdan Joraýew berýär. Merdan Joraýew baş üstüne. Salam aleyküm vatandaşlar. Hemmenize yetip gelen täze ýylyňyz bilen gutlaýan 2022 ýylda maşgalaňyzda agyzy berlik täze Türkmenistanda demokratik Türkmenistanda diktatör rejiminden kurtulup görüşmek dileğiyle hemmenize bek çalsanlık arzu eden. Sağ olun. Söz öğreniniz için. Sağ olun Merdan. Endiki gezeri DVT toparının admini Piotr berýär. Piotr näme aýdyp biljek ýylyň jemi boýunça, bayramçylyk boýunça aýtjak bolsaňyz baş üstüne. Sağ olun söz verin ödegindeşlerim doğanın aydanlarına öz pikirime koşup geçeyin. Doğrudan belki geçmeli zat kızıklı vakalara bay oldu da 2020 yıl öğren vakalara bay yıl oldu. Bu pandemiya neme halkının öňüne aňsatda durmuşyny, aňsat bolmak durmuşyny iki etse kıyınlaştırıp Türkmen halkının üstüne yine bir ýagy bolup täze dert goşuldy. Türkmenlerde aýdylýaly buğday söýüň bolmasa buğday nanam olmasa buğday söýüň ýokmudyr diýýärler. Bu biziň diktatordan buğday nany berilmediginden geçen ýene de Türkmen halkynyň kynçylyk gününde hatta şu buğday sözünü de berilmedi. Ýöne gowandyrjy, buýsandyrjy zatlaryň köp Türkmen halkymyz öz hakyny talap etmäni öwrendi. Şu bu bar problemalaryň nerden nämedeligini öwrenip şu diktatura garşy görüşe köp adamlar koşuldu. Özüm şu
yakında koşuldum 3 aylıkta. Ýem bizi ýem 1,5-2 ýylyň içinde uly bir güýje öwrülip endi netip bola 2022-nji ýylda Türkmen öz watanymyza gowuşup demokratiýa Türkmenistana gurup gülledip dünýä öňde bar ýurtlaryna goşup biler diýen umydym we inamym bar. Endi bilişiňiz ýaly häzir täze ýylyň bu sagatynda dur. Şuň bilen baglykda men bütün tutuş akly türkmen halkyma täze ýylda, täze bars ýylynda bagytly bolelin hem-de adalatlylyk we azatlyk arzu etýän. Hemme täze ýylyň gutly bolsun. Ýetip gelýän. Sag bolun. Sağ olun Pötr. Indiki sözü Türkmenka berýäs. Türkmenka baş üstüne. Добрый вечер, Türkmenistanlı vatandaşlarımız, bütün dünyadaki Türkmenler, Esselamu Aleyküm hemmelerinize. Benim bu aktivistlerimizin bütün eden işlerine çok güzel işler çıkardılar, çok güzel hareketler ettiler. Vatanımız için, bizim halkımız için, eden işleri için, koşantıları için hemmesine köp sağ olsun aytmak istedim. Hemmesinin canları sağ olsun. Her zaman yolları açık olsun. Huda bizim hem yollarımız açılıp 22. yılda nesip olsa taze Türkmenistan'ımıza, öz vatanımıza gidip maşkalamıza kavuşup, balaçağalarımıza, beçelerimize, enatalarımıza, ağaynlarımıza kavuşup bağıtlı, mutlu yaşamak üzereyim. Nesip etsin. Bütün dünyadaki Türkmenlerim hemmesi nesip olsa taze Türkmenistan'ımıza güllep yaşanacak. Önümüzdeki yılda güllep yaşanacak Türkmenistan'ımıza hemmeleri izine, öyüne, ocağına gelsinler. Hemmenizleri taze yılından kutlayman. Taze 23. yılımızı inşallah hemmemiz birlikte güzel Türkmenistan'ımızda bile kutlamak hemmemize nasip etsin. Teşekkür ederim. Sağ olun söz vereniz için. Amin. Acanızı sözlerinize amin. İnşallah şöyle günde geçsin. Indiki sözü Nuri aktivistimize berýäs. Ulu goşan hareket edýän aktivistimize Nuri berýäs. Nuri baş üstüne siz näme diýip biljek edilen işler boýunça näme gazandyk jemi boýunça aýtyp bilseňiz. Vatandaşlar, giç çarşemmäňde awon 2021-nji ýylyň soňuna geldik. Ben geçen ýylym 2020-nji ýylym edilşler ýaly täze ýylda gutlaw sözüni aýdypdym. Demokratik Watan Türkmenistan toporunyň kanalyna çağırlypdym we şo taýda da öz pikirlerimi aýdypdym. Gelin ilki bilen şu günleri biz nädik geldik çalaja ýatlalyň we şu aktivistler näme üçin şu ýola düşenlerini bir gysgaça ýatlalyň. Yani 2020-nji ýylda pandemiýanyň başlamagy täpli başlady hemmelaryň başı we şonuň esasyna Türkmenistan hökümeti wagtlaýyn diýip aýdan ýollar ýapdy we wagtlaýyn diýip aýdan zadynam bozdudanym innahaýny haçan aşagyna maýdanok Türkmen hava ýollary halka hiç ýerek bildirşen bilenok haçan nämetgenen bilenok we şondan soňra tupan bolly käwrileşlerimiz ýasamarakdan däherlenip ýolly inha ýakynam gaýtalandygyna sagam ýatan ýerler ýaly bolsun. Ve neticede biz şuna geldik. Yani bizim aktivistlerimiz ne şu bolup ýören wakalara has öňkü dönemmeter bir perway garaman herekete çıkan adamlar şular. Yani Türkmenistan'ın hökümetine ýüzlenýär. Şu taýda şu efirde oturan şu görýän adamlaryň opozisiýanyň öňde barjy liderleri, aktivistleri, raýatlary, watanperwerleri. Ni Türkmenistan hökümeti biz bilen oşun şu ýalňyşlyklar göýberen olur, ýöne şolar aýdan biziň ýekeje ýalňyşymyz olan gözünde biz şu zatlary aýtdyk, ýani efirden aýtdyk. Biz şonu aýtmalymışyk. Ýöne biz aýtmanam gördük. 2020-nji ýyla çenli şulamyzyň hiç imzam ýokduk. Netijede siz düzeltdiňizmi, düzeltmediňiz?
diýmek günä siziň özüňizde. Şu wagtky aktivist toparlaryň ýa-da watan töýerleriň şeýdip, intagam täze aktivistler goşulyp otýar. Yani şolaryň döremegini esasy sebäpkär olar. Yani diýene dälliýe, diýdirene seredin diýe. Diýdiren olar. Biziň şu zatlar diýmegimizde sebäp bolan olar. Ýöne bular henide çennem bu zatlardan sapak almadygy meňdeş. Ýene de şo öňkü ýalňyşlygyna, öňkü geçi ýaly, geçiň häsiýeti ýaly ketçalygyna hökümet tutturup otyr. We şu aktivistlere da çağajyk ýalak bolup, bir ullokan ýurduň baş tutanlary, hökümet baş tutanlary çağajyk ýalak bolup, şu biz bilen deňeden gidişip otyr. Diýmek biziň eýem üstünligimiz şu taýda. Yani biz şu üstünligi gazanypdyr. Yani edir şular ýaly hereketi aýda ýaly Amerika döwletinde eden bolsadylar, Amerika hökümeti seretmeýär, öz işine serederdi. Etmeli. Wagtlaryny açmaly. Karantin çärelerini görmeli. Biziňkileriň ne karantin çäreleri var, ne virusa garşy görüşleri var, ne virus ıglan edýär bar diýip, ne näçe adam näme boldy, o zatlar aýdýar. Yani biziňkileriň diňe ýeketäk başarýan zady bar, olam dymmak we arkada şöhrat sözüne isýär. Başga da işlemdi. Ha şu zatlaryň netijesinde de şu aktivistler döredi. Siz ýollar ýapmaga dowam edin. Türkmenistanyň hökümeti aktivistler hem köpelmäge dowam eder we siziň başga ýerleriňizi açmagyna dowam eder. Indi Türkmenistandan gelýän käbir däpdesturlar var. Yani her bir ýyla özleri bir at goýýar. Ýa galkynışlar we özgörtmeler zamanysy, ýok berkararlyk we bagtyarlyk zamanysy. Ýa-da geçen ýyl şu ýyl näme birek ynanışmak diýämi, parahatçylyk zamanysy diýämi. Inniki ýylda bular arkadaly zamana diýip at goýupdyrlar. Indi menem aktivistleriň adyndan eger kabul görseňiz menem bir at goýasym gelýär. Ýagny Türkmenistanyň hökümetine garşy sözden herekete geçmek zamanysy diýip at goýasym gelýär. Yani sözden herekete geçmek zamanası bolsun illeşler 2022-nji ýyl. Hemem bizi ýaly ýeke başyny biriktirip bilmän ýören, kösenip gören maşgalalar var birgiden. İnşallah 2022-nji ýylda ikilik san bolşy ýaly siziň hem birlik sanyňyz, bir başyňyz iki bolsun inşallah ýaşy arzuwlar bilen hemmäňize köp sag bolun, täze ýylyňyz gutly bolsun. Sağ olun Nuri, Tanrı ýalkasyn. Indik sözü Allah Murat Melikberde berýäs. Ondan beri gelýän aktivistimiz, edermen aktivist Melikberde söz sizden. Sağ olun söz bereniňiz üçin. Assalamu alaykum watandaşlar. Ýa-ni Nuriňe aýtýaly menem tekrarlaýyn. Menem nähilek dilbe sorap aýdan ýa-ni bolmaýyn. Birinjirak çykandan biri hökümni aýtýan. Men şuun konular yaman begenyan. Begencimden ma sebebi täze ýürler, täze gözler. Şuun kon geçen ýyllaryň var tapawutyna şuun konular seredip görsek täze watandaşlarymyz bilen diýdarlaşyp oturýarsyňlar. Täze ýerim bolsun. Yetilen var neticeler var da näme diýdiler. Yetilen neticeleri yine de şu dilimizde var alyan ýarak bolmaly. Yetilen neticeler şu bize var anlayan adamların islew goýunça şu neticelere yetildi. Belli o neticelere yetildi. Netice var yetmedigen bolsa şonu özümizde var tecrübe alıp indiki gerçek adamımızda yanlışlığı var etmemiz için eyyem var tecrübeli şu otdan kaskerçilikte ma isimden geçip gelen adamlar da. Ondan mu mana etsak bolýan yine indiki adamlarımızda has köpelip has ceviz olup harekete geçeriz diýip boldy. Mumana aýtsak bolýan gaçsat, gaty bergenýän täze ýürler, täze gözler. Mundan hem has köpeler bilerikde de diktator rejimini şuun halk bolup bara
ayağlardan diktatör rejimi de öyle. Halkla şu diktatör rejimin bordu mu ödelimiz bilen doğru yollar bilen yener sipa umid etken umid ölmeye şeylerde tadillanır bilen vatandaşlar. 2020 yıl hareketli bereketli yıl olsun. Maskaralanma bilen yine indiki yıllarda bilerek de bellemeli yıllanmadan bir yer olup girdim ben. Şeylerde tadillanma bilen sağ olun söylüyoruz. Sağ olun. Malik Berdi sizin yalı kahraman oğlunlar inşallah köpeler Hükman Surat'ta yurdu ülkederiz. Nesip İndik sözü artık aktivistimize veriyoruz. Artık sözü sizden baş üstüne. Sağ olun. Selamun aleyküm vatandaşlar. İzleyiciler, Türkmenistan'daki vatandaşlar, Türkiye'nin içindeki vatandaşlar, hemmenize yetik gelen tezahürümüz bilen kutlayarım. Yine şutayda aktivist olanım. Emmesi, katkığı yüreğinden arzular etti işte. Benim şu arzuların emmesine koşulup durup hani benim hem özellikle aytacak zadım şutayda hani köpten beri hem in köp kıynalıyan eceler hani çağısını görüp bilmen gören eceler şolar nasip olsa Hükman'ın suratta şu 2022 yılda çağlarına kavuşsa nasip olsa. İnşallah şu Türkmenistan vatanımıza nasip olsa bu diktatörden alırız. İzne işte diktatörana mağdararız da nasip olsa demokratik bir Türkmenistan'da yaşamak arzu ediyorum. Sağ olun. İnşallah artık sağ olun. İndiki söz gelene Türkmenistan, Türkmenova'da veriyoruz. Siz ne deyip bilecek? Yılın cemi boyunca edilen işler boyunca apazitse ve yetip gelen bayramlar boyunca. Musa onun mikrofonu yok bizi eşten o. Onun için başka birine söz verip biliriz. İndik mikrofonunu açmam Murat Corayev'e veriyoruz aktivistimize. Bağışlan. Murat Corayev söz sizden. Hormatly raýatlar, hormatly vatandaşlar, hemmeňize bayramyňyzy mübarek etmek niýetim bilen vatandaşlarımız nesip bolsa 2022 ýyl iň oňat arzularymyz bilen, iň oňat günlerimiz bilen siyasat bolsun, tapady ýok, hemme zat bolsun, öz hak hukumumuz bilen bolsun, döwletimize hukuk bilen, ýagdaý bilen öz ýurdumuza gitmegimizi arzu ederiz. Bırakalı gorkuyumuzu, arzumuzu yerine getirelim. Gelin börde hemmemiz nur ağaydı, hak hukuk bilen olan olsak hemmemiz yolumuza düşelim, hak hukukumuzu isteyelim. Täze yolda diňe täze arzular bilen, täze niyetler bilen, hareket bilen, iň oňat düşüncelerimiz bilen, siyasat bilen, hakikat bilen yol alıp da onu ýörelim. Düşmanlarımızı bırakalım izamımıza. Ememiz doğan olalım, format bilen başa gelin, düşünceli adamlarımızı başımıza yokarımıza sayalı danim onun yolu bilen yörelim. Bize ne düşman gerek ne zat gerek. Bize hakkımız, hukumumuzu isteyen devletimizin yanımıza durar yalı insanlar gerek. Biz başka zat istemiz yok. Emmenizden yetip gelen bayramlarınız bilen Allah can çağlarımızın enemiz atamızın yanında ayrılan yolumuzun yanında durup maşgalamızda eýe olalım. Başka zat istemiz yok. Men şunu istedim. Hemmenize bayramlarınız bilen. Sağ olun Murat Corayev inşallah arzularınız hasıl olur. İndiki sözü aktivistimiz, kahramanımız Göreş'in simvolu Dursultan Taganov'a veriyoruz. Siz näme diýip biljek? Ýylyň jemi boýunça edilen işler boýunça nähili özgörüşler boldy. Siz köpden bäri ilki çıkan aktivistlerden biri. Sağ ol Musa. Salam vatandaşlar, Türkmenistan'ın içindekiler ve dışındakiler. Men ünsüňizi çekjek bolan zadım şu 2021 ýylda Türkmenistan'ın azatlygy uğrunda
söz azatlığı, hareket azatlığı, adam hukukları için göreşen aktivistlarımız köp kıyınçılık çekti, vuruldular, basıldılar. Ondan sonra köp adamın esassız ayıplamalarına sezavar boldular. İlki bilen şu hareket edip Türkmenistan'ı azatlığa çıkaracak bolup canını, maşgalasını ortaya koyup hareket eden hem aktivistlarımıza ve şoları tusalıkta vakti tusalıktan boşaltmak için köp alada eden pravazashitniklarımıza sesimizi dünyaya getirecek bolup alada eden jurnalistlarımıza toparların liderlerine esasen şu Türkmenistan'ın azatlığı için göreşen ehli vatandaşlarımıza köp minnettarlığını bildiren aydışmayalı birazcık ağır yıl oldu Türkmen halkı için. Nülerçe vatandaşımız yurdun başında maşgalasına kavuşman, kimsesizler mezarlığı değilen öyle alarda gömülüp kaldı. Meni en inandıran meselelerin biri şu sebebi biz bir bağışlarsınız vatandaşlar maslık değil de bizim maşgalamız var, yurdumuz var, toprağımız var. Türkmenistan hükümetinin eden propagandası devlet adam içindir diye, devlet adam için diye bolsana hükümetimiz var. Biz şunu siz kaldık da gelecekte 2022. Yıl Türkmen halkı için şu 2021 yılı kıyın yıl bol geçmez deyip umut eden doğru belirlep geçtiğimiz eğindeşler maydık geçti hazır. Karşılık olmasa ösüş olmaya. Doğru köp yanlışlıklar koyverdik. Sevi çeli tecrübemiz yoktu. Nasip olsa önümüzdeki yıllarda böyle gramotna hareketler edip nasip olsa sağmanca yurdumuza dolanıp barar deyip umut eden hemenizin yetip gelen 2020. Yıl tez yılınızı kutlayan maşgalarınıza, doğan kardeşlerinize, gözünüze, çağlarınıza ve can sağlığı arzu eden, bizi goldayan, yürekten goldayan, şu yerde belirleyip geçesim gelen yine bir mesele var. Aktivistlerimiz tutulan, tutsaklıkta saklanan vakti advokatlarına pul kömeği edip, maddi manevi bizim yanımızda bulan vatandaşlarımız var. Aktivist olmasa da şolara da ulakan, minnettarlığını bildiren, like koyup, komentarya koyup, goldayan ehliğinize köp sağ olsun, aydasın geliyor. Tez yılınız kutlu olsun. Aktivistler, pravazashitniklar, opozisiya liderleri, jurnalistler, ehli vatandaşlarımızın yetip gelen 2022. Yıl tez yılını kutlayan. Sağ olun. Birazcık tolundum, başlarsanız. Sağ olun. Yaxşı niyet gerektiniz. İnşallah arzularınız hasıl olur. Şimdi yapışımızı cemlep akıl saparağa sizi söz cemleseniz onun Murat Kurbanov'a veririz. Böyle cemleci sözü önemli için bana çok sağ olun. Şimdi naşvat iyileşlerimizi dinledik. Birden katı düşünüklü arzular, katı gayratlı sözler, mert sözler, özüm doğru sözler. Halk nemen talep ediyor? Bizim özümüzüm görüşüp görünürüm halkın bir bölüğü. Aktif bölüğü halkın. Demek şu görüşüp görün adamların sözünü dinlemese eğer de Türkmenistan'ın rejimi gelecekte yumruğun şarpılığın sesini dinlemeli olurlar. Şoň üçin häzirden Türkmenistan'ın hükümetine men bir tecrübeli adam hükümünde, jurnalist hükümünde, yazıcı hükümünde, adam hukuklaryny goraýjy adam hükümünde şolara berjek maslahatym, geňeşim eger alsalar, gomporman, gedemlik etmän, tekebbirlik etmän, wagt barka halky dinleýän, halkın aktiv bölüğünü dinleýän. Eger Türkmenistan'da halkın 99%'inin size ağzını yumdurmak başardanam bolsa, daşary ýurtlarda hereket edýän Türkmen protest hereketinin ağzını yumdurup bilmersiniz.
umuman şeyle bir parasatlı söz var da. Belli bir wagtda diye halkın bir bölüğünün ya olmasa halkı bütün halkın ağzını dine belli bir az wagtda yumdurup bilersin. Emma bütün halkın ağzını hemişelik yumdurup bilmersin diye. Şu parasat katı güçlü parasattır. Halkı ebedi gul edip saklar ne diyen olsa kimde kim katı yanmış ya. Katı köp diktatörler şu özlerine anamı aşağı ananıp köyüp gittiler. Dine özlerden bütün maşalalar bilen, iğren çalanlar bilen tolup gittiler. Saddam Hüseyin'in, Muammar Kaddafi'nin, Nikolay Çavuşesku'nun ıkvallarından sapagalım, kurban oluyor. Viktor Hramov, Jadan, sizin gaçık giden yeriniz olmadı. Eğer Türkmenler ayağa alıp başlan varsa, siz yerin deşiğine girseniz, iri bu iş Türkmenler sizi tapar. Siz fikir etmeyin Türkmenleri tağlap, ezip, son bir yerlerde kaçıp kutulur, gizleneriz deyip. O siz uğurladığınız 10'larca milyar pulunu Türkmenin yöne, şol pullar sizden inşallah nasip etmez. Türkmen ayağa alıp başladı, şu oturan adamların açık aydayan zatları sizin gelecekte valtınızın şekliliğini örkeliyor. Siz pandemiyani bahane edinip, sonki 2 yılda Türkmeni önkü dönem 10 esle beter ezdiniz. Maşgalaları birbirine zar ettiniz. Enataları çağaları enatalarına, ayarları eğerlerine, ayarlarını görmeye zar ettiniz. Ama bu zatlan iyidi vardır. Bu dünyada hiç bir zat sebepsiz geçip gitmez. Cevapsız geçip gitmez. Türkmenler aydiya kasas kıyamata kalmaz diye. Şu teyadeylin basavasını men yeni de bir gezek size duyduruyan, siz halkı dinlemen, halka sütüm edip, zorluk edip katıyalmışyanız. Gelecekte şu günleri, şu adamların parahat sözlerini dinlemenliğinde ken gezek bükülmeli olursunuz. Son şuyunum, teyadır yeni bir gezek şu 2022 yılın basavasını dinleyen halkı. Kadırlı iyilleşler, kadırlı Türkmen halkı, mehriban halkımız, sizem inni gayrata kalın, ayağa kalın, öz hak hukukunuzu talep edin. İn olmanla, şu her gününü çiğdin çeti alacağım olsa, adatlık için, bütün yurdumuzun adatlık için nemedir bir işler etecek olun. Halk bir işin başını tutonunu, iyilgün bir işin başını tutonunu, şonun çette kalma. Teyadeyliniz kutlu olsun. Teyadeyle size dine yağışılıklar karıştın. Öyünüz abat olsun. Saçanınız bol elin doğrup da açık olsun. Hemen şu teyadeyle Türkmen ayrıcılıktan dıyınsın. Birbirine zar bolup gören maşalalar birbirine kavuştun. Kutlu olsun 2022 yılınız. Sağ olun Akbels Parağa. Bağıştan yine şu yerde korespondent Merdan Badrov söz soraya. Merdan Badrov. Çok sağ olun söz verdiğiniz için. İnşallah tez yıldan dileğim. İnşallah millet parazlık yeter. 2022 yılda Türkmenistan'la arasında millet parazlığımız yeter. Ve sadece hemmenizi şu vatan için, baydak için, toprak için, Türkmenistan'ımız için hemmeniz görürsünüz. Çok sağ olun. Sizlerin bayramınızı kutlamak isteyen, bütün milletin bayramını kutladık. İminler sizin bayramınız kutlu mübarek olsun. İşinizde üstünlük dileyen, inşallah bir gol günler bizim bir millete de nasip eder. Hem yani gol günler hem bizim görürüz nasip olsa. Hemmenizin bayramınızı kutlayan. Köp sağ olun söz veriniz için. Sağ olun. Kahraman Nuri aktivistimiz. Nuri baş üstüne. İlleşler şu ayda men şu vakti yılın cemine bir boş sokladım da 2 sancaklar boşatım gelýär. Biri yan aytmak yattan çıkıptır. Birincisi vatandaşlar şu neçenni näme başardık ya da netije näme diýemizde öňler ýadynıza salın hemmeniz özümizden şeyledik bundan 2 ýyl öňüne alalım.
2 ýylyň hemmemizem näme tanışyň ýanyna syýasy görüňler edem zoktuk. Näme tanışyň ýanyna ýamanlamyz zoktuk. Dogry däme watandaşlar? Indi görüşüňiz ýaly şu wagt ýerleşdirmez ekranlara çıkıp men ha ýüzüni açyp inni dözge şu diktatura bolsun, rejim bolsun, han näme etken bolsa edenini göreýin diýip mertlerçe görüşýän ýerleşdirmez ha ekranlardan ýetirip köp dağıtlar aýdyp oturýarlar. Şuň özü öňden gelýän, ýagny 30 ýyllyk gelip oturan däbi bolmagyň özüm aktivistleriň iň esasy gazanan üstünlügidir watandaşlar. Şonu ýatdan çykarmaň. Biram ýene-de bir üstünlük bar. Olam şu wagtki ekranlardan şu görüşen aktivistlerimizden, vatanseverlerimizden, patriotlarımızdan başka bir giden platformalar var vatandaşlar. Adyny eşitmedik prilajenýalar var. Şolaryň üstü bilen öz bir-birini tanamayan ýerleşdirmez hem öz ara gepleşikler edip şu Türkmenistan hökümetiniň edýän işlerini tanqid edip oturýarlar. Menem şunu täzelikde öwrendim vatandaşlar, gerçekten eştemde görümde gaty begendim, buýsandym. Şoň üçin pikir etmeň, diňe şu ekranlarky görýändiňizdir ýa diňe murad agadyr ýa diňe akbolsa paragadyr, Allah muratdyr diýip diňe ekranlarky görüşýänleri bizi görmeň. Bizden başga da platformalaryň üstü bilen görüşýän ýerleşdirmez kändir we şulam iň uly üstünliklerini birdi pasaplanýar. Hemmesine de köp sag bolsun aýdýan, hemmesem watan üçin görüşýärler. Men bir näçesiniň efirlerine de gatnaşdym, diňledim, şaýat boldum. Biri-birini absolutno tanamayan adamlar inni arkaýyn çekinmän şu görüşe goşant goşýarlar. Ýani watandaşlar istatistika netijeleri boýunça da 10 adamdan 9-sy şu wagtky hökümetiň alyp barýan syýasatyndan nägile, ona men öz TikTok kanalımda başka yerlerde anketalar üstü bilen şu netijeye geldim. Anketalar %80-90% nägilelik görkezýär. Şu wagt hökümet dönem nägile gitmegini isleýär. Ýagny biz azlyk däl watandaşlar, biz köplük. Şoň üçin hemmelerde boyun edip hemmelerde razy bolup ýaşamak diýip zat ýok. Bizim kısmatymyz glorial kösönçlük däl watandaşlar. Hiç bir cemiyette de yok. Esasy cemiyetin özü birazajyk ayağa almak gerek, oýunmak gerek, herekete geçmek gerek. Naýdaýnydim, köp sag bolun. Watandaşlar ýene bir separ haýyş, ina şu gara göz çağalar watanyň ewlatlary, şu watanyň prezidentleri, şular ýanyk gitmesin, golluğuňyzy berin. Bolmasan ha şu wagt hökümet görüşüňiz ýaly diňe biz diýen ok. Gara deň hemmemiz kösäp otur. Özümizden sizem kösäp otur. Şoň üçin ağız birlik bilen bu işin soňuna çykmasak başga da çykarga galmady. Köp sag bolun, ýene bir gezek täzeliginiz gutly bolsun ýerleşler. Köp sag bolun. Sag bolun. Şu ýerde teknik sebäpli wagtynda goşulyp bilmedikler bar. Söz bereli ruhsat berseňiz Murad aga. Allah berýin de söz sizden. Salam gadyrly vatandaşlar. Hemmeňize yetip gelen täze ýyl bayramyňyzlary gutlaýan. Menem şu insan haklary üçin göreşip her zaman hakkımı aramağa tayin duryan, hemişe hakkımızı, hukukumuzu araştırıp sorap güçlü bolmalı. Öğrenmeli, hakkımızı, hukukumuzu soramalı. Näme deyin? İşte bizim keşke özümüzün Türkmenistan'a gidip öz çağalarımızın yanında, öz yurdumuzda täze ýyllary kutlasa ýaxşy bolardy. Emma bu rejimiň ýüzünden 2 ýyldan bäri ýollar kapaly. Ecemiz öldü, kardeşlerimiz öldü. Üstüne gidemedik. İşte o yüzden canımız sıkılandan böyle aktivist olmağa tercih ettik. Şunun için näçe bular yolu yapsa, näçe ne bileyim böyle insanları sıksa, kıssa, aktivist köpelye. O yüzden adamlar korkman, öz hakkınızı, hukukunuzu
hemişe trebut edik. Şu konstitusiyadan çıkmadan hakkımızı, hukukumuzu trebut etsek bize hiç zat olmaz diye düşünüyoruz. Öyle işte. Hemmenize can sağlık, ağzı birlik, teze yılları sağmanca üyümüze barıp kutlama nesip etsin buğla. Amin. Allah'a sağ olun. Şu yerde kahramanımız, ilkinci aktivistlerimizin biri Serdar Ağa. Söz sizden. Estağfurullah. Bize esası kahraman bizim Türkmenistan halkımız. Emmenize de yine bir geldik. Benim adımla hem. Selamun aleyküm. Nirden geldik, nire yettik diyen sonra ayaklı adamın belki kellesinde bardırım, aklına hem bardırım. Esası bileceğimiz şu, geçen yılki pandemiye sebepli ya da başka bir sebepli hem olsa, bizim esası yetip gelen bir neticemiz var. Birbirini tanımayan, birbirinden ayrı velayetlarda, ayrı yerlerde yaşayan bizler, Türkmenistanlılar, esası kaygımız ve aladağımız Türkmenistan vatanımızın geleceği bolan üçün, yurdumuzun geleceği bolan üçün, çağlarımızı erkin, azat, bolelin, bütün dünya meşhur bir azatlığa, farahatçılığa, eye bir halkı bir rovaçlığı içinde, baktı içinde hakiki yaşayan bir halkı bir vatanı koyup gitmek niyeti bilen hem bu yola çıktık. Yani hemen aytıp ketişiyalı bugüne yetillik gelinden gün için köp söze gerek değil, köremelim. Kere ayan deyişiyalar, Hudaya şükür, Allah'a şükür, aygıtlı adımlar bilen barıyaz. Sonku dövrde Allah'a şükür yine de bir adaydayn, yurdun içinden hakimiyetlerin arasından hem aktivistlere ya da patriotlara diyeli, qoldavlar has hem güycap başladı. Bundan ayyan kıyın dövrlerde şeyle bir mağlumatlar açılıp başlayacak. Hükümetin edu oturan işleri, oyunları, şu yol başçıların edu oturan rahatları, bütün dünya Türkmenistan'da bütün dünyanı şaşırtacak değil mi şeyler, gen kaldıracak vakalar, gizliğin sırlar açılacak oldu Türkmenistan'ın hükümetinin etkilerin işlerinden ve hakikaten yani Nurin hem aydışıyalar yöne kayıcı bir apros edilenle YouTube'da apros edilenle 1300 adamın içinden 94% adam Urvangulu gerekler gitsin diye. Koyta bir 6% näme olam özlerinin şu käbir nemeler var bolşaýaly. Diňe şolaryň bolýa diýýär. Diýmek halkyň esas aglawy köpçüligi halkyň tarapynda we biz elhamdülillah Müslüman bir halk bolanymyz üçin hem nesip edenden bu ýoluň netijesini görjektiriz, gowanjaktyrys, begenjektiriz we gül Türkmenistany hem dowam etdirip ýaşatjaktyrys. Hemmenize de minnettar. Görüş devam edýär, hereket devam edýär. Türkmen halkı ağzı birdir. Sağ olun. Sağ olun. Bağıştan Murat'a şöyle näme yine näme Melik berdi. Söz goşduk. Melik berdi. Ben şu yerde halkımızla fikirlenmene sağ olasın ediyordu. Şu yerdeki estenleriniz şu oturan adamların şu rejimden çeken sütün neticesinde ahını alasını dinleyen vatandaşlar. Şeyler de var öldüm. Bundan başına da gelen çakar oturmam şu sütündür belada. Fikirlerin bir adası olmazsa. Erçeki onu çağıranlar ama geleceğinin hatiyeti için fikirler. Doğru. Ve edilen çıkışlar var. Her kim şu yerik oynamanı tutanoklar. Her kim var öldüm. Kımmatlı var vaktinden biraz ayrı şeyle kutlular, neticeler, gururlar yaklaşık etmek için çıkılıyor. Sizin fikirlerin gibi ediliyor da şu zaten himmet. Şeylerde akbarınızdan bir pervayda alman size özgürlüğünüzde hareket edin. Şu göreyen adamlarınızla böyle gepleşenizde ağzı yerine gelmele geliyor. Bu kutludur. Fikirlenmek için düşünceler yurdun taşına, yurdun içine de gelişlidir. Ünserleriniz için köp sağ olun. Sağlıklı olsun. Sağ olun. Sağ olun Melik verdi. Murat Ağa yine hemmemiz ayttık.
Yılın cemini boyunca kemçilikleri, üstünlükleri, aramızda yetkilerim bolandır, yıkılan yerlerimizden bolandır, yine hareketimiz devam ediyor. Türkmen halkı erkinlik yoluna düştü. İnşallah bu erkinlik yolu geçeriz ve üstünlük kazanırız diye fikir ediyen. Siz şu yılın cemi boyunca opozisiya eden hareketi, sizin koşandığınız hukuk koruyucu kurumalar, aklısı para, Muhammed Büyeci, ulu koşant koştunuz, ulu iş ettiniz ve ekranın anısında kömek veren adamlar var. Onlara da sağ olsun diyen, ulu koşant koşuyorlar. Söz sizden Murat näme deyip bilecek, näme aytacak vatandaşlarımıza? Yine bizim bir vatandaşımız Murat Joraf yine gurulacak kolya. Elini ayırman yadından çıkardım ya gurulacak kolya. Elini ayıran yok. Yani, söz vereyim. Murat Joraf. Söz vereyim. Yok, o elini düşüren yok ödeyen. Elini İlk ayırman. öterdi son düşüren yok da, şu yaktan çıkardım. Bolu. Hormatly vatandaşlar, ine siz bizim aktivistlerimizi dinlediniz. Köp zatlar aydırlı, köp zatlar belliyak geçti. Şular çın yürekliğini size düşünürdü. Eğer men barmak basıp aytsam, näme edildi? Birinciden edilen zatlar siz YouTube kanallarda iyidirden görünme olsanız, hemme zat beyan edilendir. Onu qaytalamanız gereği yok. İkinciden, seyredin, 2020 yılın başında ünsveren olsanız, yekete gruplar vardı, bir 50 adam, 40 adam çıkış edip, yani diktator deyip yönü kıyır yani. Ol bir başlanış sesler oldu. Ondan sonra şu sesler ideya girip, ulu hareketler açılıp, hareketlerin yanına aktivistler yığınanıp, şol yığınanan aktivistler, şol ideyanı gollap, Türkmenistan'ın içindeki bolyan zatlar beyan edip başladılar ve sağda halk gözünü açıp başladı. Ünsverin, 2020 yılın başında diktator sözleri Türkmenistan'ın içinde, Gurbanul Gümmol sözleri, hükümet bizi ağırlıya, konstitusiya, ya bizim haklarımız var deyip gürlenen söz değildir. Değildi. Yine aktivistler, işler, halkımıza düşündürür, bolup geçen betbahçılıkların üstlerini açıp, biz betbahçılıkta yaşayanlardan bilen yoktuk. Şul Hudaýa inanan ýaly, şul yer çeken iksan diktatora inanıp, bunu bolsa bizi ukladyp, öz ýanky baýlyklaryny, bähbitlerini, garyndaşlaryny, dogunlaryny baýa diýip halk edip gelýär. Berdi Muhammedowyň hakyky ýüzi 2020 ýylda açyldy. Adamlar öz hukuklaryny alyp başladan boýun bu gorkup ýollar ýapyp, koronawirusyň ýokdugyny aýdyp, bir topor bir topor bolmajak zatları ýanky ýola goýup özüniň psihik taýdan keselligi açyldy. Inni häzir şu güne gelsek, her adamyň Türkmenistanyň bolsa şol namatyna we wyjdanyna degdi. Her adam özüçe telefonla, YouTube'da, ikram platformaň, iki platformaň içinde, Telegram'da, Imo'da, hemme sosyal ulgamlarda dine Berdi Muhammedow gitmeli, Berdi Muhammedow beýtdi, Berdi Muhammedow bizi allak gelýändikin bilmedik, hökümet parafor, hökümet hiç sadeden o halk üçin diýip gurunga geçýär. Indi Türkmenistanyň prezidentini söwmäge aňada dursun. Şunu ayırmak trend boldy. Hiç oraya zat barmy? Trend ýani iň bir modny, iň bir aktualny, iň bir gerekli zat boldy dünýäde. O dime Türkmen halkynda da, ünsverseňiz, ortalarda, Ýewropalarda, hemme ýerde, hemme beýlik halklaryň goşuly şu görüş. Men diýjek bolýan inni her adamyň sesi, her adamyň edýän, aýdýan hereketleri, aýdýan sözleri kijik torpeda bolup, raket bolup uçup barýar Berdi Muhammedow. Bul aljyrady. Näme etjegini bilen o. Nire gillenjegini bilen o. Biz ýöne oň üstünü açıp kimdigini görkezdik. Biz hiç wagt ýadymyzdan çykaramyk. Türkmenistan bizim ata watanymyz. Türkmenistanly her bir adam bizim iň gymmatly zadymyzdyr. TV baýlyklary, Türkmenistanyň başga dawatlary
şol adamın canının yanına, şol adamın ıkbalının yanına hiç var. Şunun için biz şu zatları, adam gımmatlıkları tiyadeden Türkmenistan'a, bizim devletimize, ılaytada bizim hükümetimize düşündürmeli. Häzirki günne gül kursatlar bolup geçýär. Biz Türkmenistan'ın hükümetine kanunları düşünüp başladık. Anladın? Ön bular üst vermeyen, diňe paraholukda geziyen adamlar, inni öýleri adamlardan ýadady. Köçedäki polisler ya bu halka aýdar ýalylar, täher bolsa ýakandan tutdular. Hakym ýokdy. Parahollar eýen öňküýär ziyatkar bilen oklar. Her hili skema düzüp inni olan düşdü. Biz maral taýdan ýykılıp, yanıp, ootda yanıp, köz bolup, közden turup, ayağa alıp. Türkmenin inni edilecek zadyny dünýä görür. Täzirle 15-nji ýanwarda eýen bir dep günni başlaýar. Entek bayramlar geçip oturmakka biz dep günni birinji protestimiz başlaýar we ultimatum oýdyk Berdimuhamedova. Berdimuhamedov her zat edýär. Türkiýe gidip ýarlaklap, watany satyp, özüni gorajak bolýar, bolmaýar. Erdogan bir ýerden gidýär. Oňa gowy düşdi. Ilgap Rossiýa ilgap bardy Putiniň ýanyna. Men watany satjak, hemme zat satjak, men gorady. Türkmen halky bolanda Putina aňarda dursun. Hiç kim öňünden çykmady. Şoň üçin ey watandaşlar, indiki ýer geljek ýer. Iň Türkmenistanyň budratly ýyllar. Biz hökman suratda diktator ýykýas. Diktator ýykyldy. Dogrymy aýtsak, bütün dünýäň mass mediasyna diktator hiç zat boldy. Indi Türkmenistanyň içinde Türkmen halky şunu ýykypdy öýle. Men şunu 5 adam bilen görüşdüm. Ýagdaýlar näme diýsem, diňe söýýär, gurbanyny gystinip söýýär. Sada halk. Bizim häzir internetimiz ýok diýär Muradaga. Şu internet gorkup ýakyp durdy ýa. Şu açdym ýa, biz şunu özümiz kulun çykarýar diýär. Siz gelmeňiz diýär. Şurýaly halk üýt köşüklere geçti. Öň kelläňide gelýärmidi 20-nji ýylyň başlarynda. Şurýaly Türkmenistanyň içine halkymız şurýaly ýa-ni gahrman bolup gurlanlar. Ýok. Ine şu netijeler. Bizim eden hereketlerimiz bu instrumentlar. Netije ine şu. Kıyma kalma. Biz halk bol, azvir bol, vatançı bol. Biz inni vatanımız için inni biz saklap bolmaya biz dakansa gidecek. Dine menler, dine aktivistlerde siz bir 20 adam görýäňiz. Şu adamın arkasında müňlerçe, 100 müňlerçe adam var. Bizi gollayan, bizi kömek edýän, bize maddi taýdan, ideýalar, hereketleri kömek edýän, baran yerimizde garşylyp bizi itekleýän, bizi durmaň, näme gerek bolsa durmaň diýip bizi gollayan adam gaty köp. Berdimuhamedov munça adam gollama. Berdimuhamedov 50 adam boldy. Şonuň üçin beýik gahrman Türkmen halky. Diktator geçirirler. Bu oyunlar, bunun edýän hereketler ýat bolup gider. 2022-nji ýylda her bir Türkmen öz maşgalasy bilen birleşip, saçaklaryny açyp, mihmanlar çağırıp, Türkmen adamlar bilen bagtly bolup, agzir bolup, erkin, ömrüne bolmadyk erkinligi alyp, adalatly döwletde ýaşamaly. Bizim bagtly durmuşymyz dur bize garşy. Dine bize bagly. Biz şonu almasak, yürümesek özü gelmeýär. Berdimuhamedov bu bagtly durmuşy gidilecek bolup her zat edýär. Ýöne durundur. Sebäbi her adamın öz rızkyny bardyr. Siz bilýäňiz. Bizim rızkymyz köp ýyldan bäri bize garşypdy. Şoň üçin dine öňe hormatly watandaşlar, täzeniňiz gutly bolsun. Şöyle gelen hem aktivistlara köp taňryakatyny bildirýän, bizi gollaýan, ekrany görýän, häzir ekran görüp bilmeýän, giýje ünni işläp, maddi kömek edýän, giýje ünni işläp, giýje jaň edip ideýalaryny aýdýan, pikirlerini aýdýan adamlara, Türkmenistanyň içindäki bar watandaşlary hemmäňe sag bolsun aýdýan we geljek täzirle uly üstünlükler size arzu edýän. Hemmäňe köp taňryakasyny sag bolun. Gelip ýetýän täziriňiz mübarek bolsun.
Sağ olun. Son sözü Dur Sultan'a da verelim adam. Arada baştan näme lider bolsaňyz soňky sözi, soňky nokady yüzüne belgisini yöndeki aktivistler goýjak diýär. Bolun aydın. Men hiç bir hakkım yoktur bilýäňiz. Sağ olun. Vatandaşlar, gynandırıcı mesele bolsa da ova bir sürü yeňişimiz boldu, hereketimiz boldu. Ýöne gynansak da hemmeňiziň bilşiňiz ýaly Azat Isakow ve Türkmenistanyň içinde bir kanun ýagdaýda baslanan aktivistlerimize ýatlap şolara cemleyici yılın sonundaki eden çıkışımızda hemmesine azatlık talep etmek isteyen ve sizden de şunu hayiş eden Azat Isakova, Murad Şemova, Hursanay Rahmatullayeva ve beyleki adam hukuklarını koruyan aktivistlere, Türkmenistan'ın azatlığı için görüşen ehli aktivistlerimize azatlık talep ediyoruz. Sağ olun. Murad ağa köp tuttum Murad ağa var mı? Evet. Vatandaşlar yetik gelen bayramını kutlayan şu bayramçılıkta haberdar olun, yasama arak içmeyen, arak bolsa mümkünçe bolduğu için içmeyen. Yani içseniz hem şu haberdar olun. Böyle sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Tamamlayayım mı? Sağ olun. Yılınız kutlu olsun hemen. Yılınız kutlu olsun. Mübarek olsun. Sağ olun. Yılınız kutlu olsun. Yılınız kutlu olsun. Ortarakta bir yerde aydıktım da bütün şu vatanımız için, bayrağımız için, toprağımız için görüşüp bütün aktivistlerimiz, bütün yazarlarımız hemmenizin bayramınız kutlu, mübarek olsun. İnşallah önümüzdeki yıllarda gatı görüşürüz, gatı bir güç alıp inşallah başarılı oluruz deyip umut eden. Hemmenize de işinizde üstünlük dileyen Allah kömür